Gepleýär Azatlyk radio. Öňüňizde saglyk hormatly dinleýijiler. Pragada studiýada Kepdäniň jemi bilen men ýogşan anawra. Bu hepde Azatlygyň websaýtyny iň köp okulan habarlarymyň başyny Türkiýede pyçaklanan türkmen zenany hakyndaky makala çekýär. Daşogyň güýç edaralaryna türkmenizasiýa prosesi badally. Demirgazyk Kipr türkmen raýatlar üçin giriş düzgünlerini puwtalanyrdy. Aşgabatda goýunlarda 245 medal berilen türkmen türgenleri Indoneziýada jem 3 medal aldy atly habarlarymyz hem iň köp okulanlaryň bäşligine girdi. Şeýlede Aliýew Transxabar babatda gazy aktyrjak tarap netije gelmeliligini atlan çap edilen habarymyz köp okully. Bu hepde iň köp dinlenen gepleşiklerimiziň başyny Türkiýedäki türkmen toýlaryny goşak çözdürýär. Şwesiýada türkmen çağalaryna enedilinden sapak berilýär atly söhbetdeşlik çekýär. Ýolagçylar Aşgabatyň aeroportuny käbir organy işgärleriniň gödekliginden nägile. Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasy Aşgabatda türkmen jurnalistlerine pikir erkin beýan etmek we beýlek hünärleri öwredýär. Lewapda käbir mekteplerde täze okuw ýylyna taýýarlyk üçin enetalardan pul talap edilýär atly gepleşiklerimiz hem köp dinlenýär. Bu hepde iň köp görülen videomuz Berdimuhammedowyň türkmen resmiýetlerine goşadyrnak için näki sylagy hakynda taýýarlan video reportajymyz boldy. Körpegül kakam türkmen köklerini unutma diýip ünledi. Aşgabat Täjikistanyň ilçikanasynyň öňünde nowaty sydamadyk diýen huşuny ýitirdi. Aşgabatda araly halat etmegiň gazyndasyna agda ýurtlaryň başdanlarynyň sammiti geçirilatly videolarymyz hem köp görüldi. Türkmen görnüşleri 34-nji hepde atly foto sergimiz hem köp tomaşaçy çekdi. Bu hepde iň köp gurrun edilen söhbetdeş çeken habarlarymyz Demirgazyk Kipr türkmen raýatlar üçin giriş düzgünlerini puwtalanyrdy. Daşogyň güýç edaralaryna türkmenizasiýa prosesi badally diýen atlan çap edilen habarlar boldy. Hormatly dinleýijiler, siz hem Azatlygyň websaýtyna girip gowgalayan temalar boýunça öz pikirleriňizi paýlaşmaga çagyrýarys. Gepleýär Azatlyk radio. Hormatly dinleýijiler, Hepdäniň jemini Türkmenistanyna paýta ýygymynyň we güýçlük buğday ekişiniň başlanmagy baradaky maglumatlar bilen dowam etdirýär. Türkmenistanyň soňky ýyllar hasyllygyň pessigi prezident derejesinde boýun alynýar we ýurtda azy howpsuzlygyny üpçün etmek boýunça ýürüýte komissiýalar döredilýär. Şol wagtda da ýurdun ekrançylyk ýerlerini we medeniýetini häzirki ýagdaýa getiren çemeleşmeleriň saklanyp galýanyny gaýdylýar. Bu arada odaly paýta ýygym bilen baglanyşyklarlykda kärdeşim Maksat Ataýewiň taýýarlan maglumatyndan bir böleg bilelikde dinläliň. 15 awgustda Türkmenistanyň käbir regionlaryna paýta ýygymyna girişildi diýip Türkmenistanyň alternativ habarlary neşri maglumat berýär. Neşir ýurdun içindäki çeşmelerine salgylanyp ilkinjilik bilen döwlet edaralarynyň tehnik işgärleriniň, mektepleriň, çağalar baglarynyň, saglyk öýleriniň, hastahanalaryň, egirme dokma fabriklarynyň, öý dolandyryş edaralarynyň, poçta urluklarynyň, bank işgärleriniň we beýlekleriň paýta meýdanlaryna çekilendigini habar berdi. Türkmenabadyň mektepleriniň tehnik işgärleriniň her gün Farab, Sayet we Halyç etraplaryna paýta meýdanlaryna awtobuslarda ekidilýändigini, olaryň agşam ara ýygyna şähere getirilýändigini ta habar berýär. Mysal üçin men şu gün tutuş günüň dowamyna 5 kilogram ýygdym diýip Neşir Lewap welaýatynyň çeşmesiniň sözlerini getirýär. Maglumatda aýdylmagyna görä Mar welaýatynyň döwleti degişli 20 dokma fabrikanyň işgärlerinden ýygymçylary paýta meýdanlaryna ekidip getirmek üçin zerur bolan awtobuslary adam maşyna 25 manat möşberini pul toplamak tapşyrylypdyr. Bu ýygynylan pulun kömegi bilen degişli transport serişdesiniň 10 günlük kredi tölegi tölenýär. Indiki 10 günlükde başga büdjet edarasynyň işgärleri ýola töläp, ödegine fabrikaň işçileri paýta atçykýar diýip tah ýazýar. Neşir öz çeşmelerine salgylanyp sentýabr aýynda muallimleriň hem paýta ýygymyna çekilejekdigini habar berýär. May aýynda Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň gümrük gullugy Türkmenistanyna öndürilen paýtanyň şeýlede Türkmenistanyň paýtasyndan taýýarlanan islenlik ýurdun önümleriniň ähli görnüşiniň abaşa import edilmegine gadagynçylyk girdi. Finçiler esasan Türkiýede öndürilen egin eşikleriň türkmen paýtasyndan taýýarlanýanyny, abaşanyň gümrük departamentiniň may aýynda girden türkmen paýtasynyň gadagynçylygyndan Türk egin eşik kompaniýalarynyň hem gyýtak
goklayyn täsirlenjekdigini aýdýarlar. Türkmenistanda esasy ekrançylyk önümleriniň biri bolan pagtanyň we gallanyň plan borçnamasy her ýyl döwlet başlygyny tarapyndan kesgitlenýär. Ozalky ýyllarda ýyllyk pagta plany üýtgegsiz 1 million 50 000 tonna mösbörüne kesgitlenipdi. Pagta Türkmenistanyň dokma senagatynyň esasy çiğ maly bolup durýar. Ol Orsiýetde, Hytaýa, Günorta Koreýa, Türkiýe, Beýik Britaniýa we ýene bir näçe ýurda eksport edilýär. Halkara urumlar Türkmenistanyň öz pagta önümçiligine mejbur zähmet güýjüni ulanmagyny, şol sany büdjet işgärlerini çekmegini ýergiderli tanqid edýärler. Abaşanyň türkmen pagtasyna girden gadagançylygy 2016-njy ýylda Türkmenistanyň pagta meýdanlaryna mejbur zähmetiň ulanylmagy boýunça kampaniýa alyp baran Cotton Campaign toporunyň arzasyna esaslanýar. Bu kampaniýa hususan Özbegistany we Türkmenistany pagty ýygymy möhümine mejburi zähmetiň ulanmagyna garşy iş alyp barýar. Cotton Campaign Türkmenistanyň gowuçy meýdanlaryna çağalaryň, mugallimleriň, saglyk işgärleriniň we beýlekleriň mejburi iş edilmegi ýaly faktlary uly alada bildirip gelýär. Türkmenistan daşary ýurtlara pagty eksport etmekde dünýäde 7-nji ýerde durýar. Sowet döwrüniň soňky maýylgynlyk ýyllaryndan başlap türkmen intelligensiýasynyň käbir wekilleri Türkmenistanyň pagty monopoliýasyna garşy çykyş etdi. Finçler Özbegistan bilen Türkmenistanyň çakdan aşa mejburi pagta önümçiliginiň Aral deňiziniň guramagyna da täsir edenligini, ýönümiňe garamazdan onuň ozarlar strategik ekin häsiýetlendirilendигini, Merkez Aziýanyň pagtasynyň Sowet goşunyny geyindirmekde uly rol oýnandygyny aýdýarlar. Türkmenistanyň resmi medeniýetini pagty ak altyn häsiýetlendirilýär. Ýön onuň önümçiligine ulanýan mejburi zähmet barada kelam agyz gurrun edilmeýär. Türkmen resmiýetleri pagta meýdanlaryny mejburi zähmetiň ulanýanlygyny ret edýärler. Türkmenistanyň Ahal, Balkan, Lewap we Mary welaýatlaryny ýene-de toýda bara bilen güýzlük ugdaýyň ekişine girişildi. Ýurdun Demirgazygynyň Daşol welaýatyna bu işe 5-nji sentýabrda girişiler. Türkmen Döwlet Habarlar Gullugy bu ýylan tutuş ýurt boýunça 760 000 hektary ak ugdaýyň ekiljegini we garlaçy daýhanlaryň 2019-njy ýylda 1 million 600 000 tonna däň almaga borçlananyny habar berýär. Şeýle-de neşir öňkü ýyllarda bolşýaly daýhanlar üçin ähli şertiň döretlendigini, ekin meýdanlarynyň öz wagtyna sürlendigini, buğdaýyň ýokary hylly we ýokary hasylly tohumlarynyň taýýarlandygyny, garlaçylaryň oğuzalyk tehnikalary bilen dol üpjün edilendigini ýytýar. Mundan başga welaýatlarda 100 000lerçe tonna däne saklamagy niýetlenen ambarlaryň we ýer degirmenleriň üstünlükli hereket edýänligi bellenilýär. TDH-nyň habarlarynyň tapawatlykda azatlygyň yerli seçmeleri ýurdun oğuzalygyna guramaçylyk dolandyryş problemlerining saklanyp galýanlygyny, daýhanlaryň ekrançylykdan gazanç etmek mümkinçilikleriniň ýoğuz çäklendirilýänligini habar berýärler. Bunun esas sebäbi synçylaryň köpüsiniň pikirine görä, Türkmen hökümetiniň her ýylda gaýtalanýan kynçylyklardan, hasylyň ýylyň-ýylyna pes bolmagyndan, un hemde kepek nowatlaryny netije çykarman, uly toý dawarlar gurnamak daýhanlaryň iş we durmuş şertlerini gowlandyrmakdan ýokarda goýmak bilen bagly. Özüni Atymra dagy diýip tanadan ahally daýhan Azatlyk radiosy bilen söhbetdeşlikde bu barada şeýle diýdi. Her ýyl awgust aýynyň aýagyny, sentýabryň başyny her welaýatda buğday ekişdiýip, ulydan uly toý bara tutulýar. Ol toýlara çykarylýan çykdagylar daýhanlara oğuzalygyna gönükdirilse, azyjygam bolsa geljek ýylyň hasylyny nepidegijek. Şuň kunna daýhanada ýeriň özüne de kömek gerek. Ýaplar gömülüp ýatyr diýip ahally daýhan aýdýar. Atamra daganyň tasdiklamagyna görä, göz üçin görkezlýän hakykatda bir gün işlese, 2 gün işlemeýän tehnikany bejermäge de kömek gerek. Türkmenistanyň oğuzalygynyň esas problemi Azatlyk radiosy bilen söhbetdeş bolýan kärendeçileriň köpüsiniň tasdiklamagyna görä, döwletiň oğuzalyk ekinlerinden alynan hasyly satyn alyş narhlary bilen bagly. Daýhanlara inni nice meýilbäri döwlet ambaryna tawsyran her tonna guşgursak buğday üçin 400 manat pul berýärler. Bu manadyň häzirki ýagdaýyna harytlaryň we hyzmatlaryň şuňky bahasyna hiç sadan bolanok diýip Atymra dagy kärendeçileriň buğdaýy mejbur bolup ekkenliklerini sebäbi başga alaşlarynyň ýokdugyny gurrun berdi. Ýöne bu alaşsyzlyk buğday ekişdiýip tutulýan toý bilen gutarmaýar. 9 aý gowrak wagt geçen soň daýhanyň başyna bergi borç bolup gelýär. Sebäbi oňa boyun alan buğday hasylyny harmana tawsyryp bilmeýänligini, döwletden alan tohumynyň, dökünniň, tehnika, suw hyzmatlarynyň bahasyny tölemelligini aýdýarlar. Türkmenistanyň ekrançylyk ýerleri uzak 10 ýyllyklaryň dowamyny sorladylan we hasyllygyň derejesiniň pesdigi döwlet başlygynyň derejesinde hem ençemegedek boyun alındy. Emma ýyl gowy gelip daýhan boyun alan plan borçnamasyny ýerine ýetirende hem hakykatda onuň eline kän pul düşmeýär. Sebäbi bir tonna buğdaýa berilýän 400 manadyň ýarty beýleki töleglere gidýär. Ýöne Atymra dagy bu ýerde esas agramyň ýokarda gollagy ýa arkasy bolmadyk daýhanlara düşýänligini,
o hozulugyny çuň ornaşan ýene bir problemanyň korrupsiýa bilen baglydygyny aýdýar. Adatlygyň biri-birinden habarsyz seçmeleriniň tasdiklamagyna görä Türkmenistanda soňky ýyllarda emellerler dogan garyndaşlarynyň adyna 50-100 hektarlap yer alyp ýöneki adamlaryň yer, suw, tehnika hemde dökün haklaryny iýerler we bu ýagdaý ýurdun bazarlaryna ady önümleriniň ýyl-ýyldan gymmatlamagyna alyp gelýär. Gepleýär Azatlyk radio. Hormatly dinleýijiler, hepdeniň jemini Türkmenistany dören täze has medeniýeti we onuň ýurtdaky sosial meselelere täsiri baradaky söhbetlen dowam etdirýär. Söhbetdeşimiz Aşgabatly ýazgy Amanmurat Bugaýew. Ma'lum bolýar golaýda döwletiň maddi gollugyna Saudi Arabistany paçalygyna gidip haç pardyny amal eden 150 Türkmenistanda ýygyna dolanyp geldi. Bu elbetde ziyaratçylaryň özleri maşgala gydalar üçin şatlykly waka. Olar bu mümkinçiligi döreden prezidente minnetdarlyk bildirýärler. Emma uzak ýyllar bäri haç pardyny amal etmegi arzulap ýören Türkmenistanlylaryň käbir Azatlyk radiosu bilen söhbetdeşlikde munyň adalatsyzlykdygyny, ödüm bu adalatsyzlygyň 20 ýyldan gowrak wagt dowam etdirilýändigini aýdýar. Türkmenistany soňky ýyllarda dören haz medeniýetini adalatsyzlyk hasaplayan adamlaryň pikirçe döwletiň hasabyna Mekke Medine gidýän adamlara çykarylýan harajat halkyň puly. Halkyň içinde bolsa juda mätäz adamlar bar. Olar öz ırsgarlarynyň kimdir birleriniň haç pardyny amal etmek üçin harçlanmagyna, ellerinden alınmagyna razy däl. Eýdim bu barada Amanmurat ýyl içinde nähil pikirler bar, nähil garaýyşlar bar. Dogrudanam şeýle pikirler soňky döwürde köp estirip başlandy. Yoksan odalı bilen bir aýtmaly da Türkmenistan döwleti dini döwletden bizim konsularımız var. Awganistan İslam Respublikasy, İran İslam Respublikasy, Türkmenistan özüniň konstitusiýasyna laýyklykda bir sosial döwlet. Bu ýöne her näse gynanyrjam bolsa, has ziyaretine gidýärleriň öňünde abraýalmak diniň ady bilen bir ýylyň ynamna girmekkä rastlar bizde gitdikçe köpelip gidip bar ya. Amanmurat, elbette bu aýdýanlaryňyň jany bar. Ýöne ýyl gün içinde nähil pikirler bar. Umuman adamlaryň köplügi şu ýagdaý barada näme pikir edýär? Näme eşitýäňiz? Şu diýen radyňa jogap bermek üçin ýoksan odaly bilen Türkmenistanyna has ziyaretine nähillik edilýär. Men şunu düşündirýin. Türkmenistanyna has ziyaretine gitmegiň iki ýolu bar. Olaryň birincisi döwlet serişdesiniň hasabyna haz ziyaretine gitmek ýa-da haz ziyaretine döwlet tarapyndan iyi verilmek. İkincisi öz şahsy maliýe serişdesiniň hasabyna haz ziyaretine gidýär. Haz ziyaretine gitmegiň ýolu iki bolsa-da haz edýärlerden edilýän talap bir meňzeş, haz ziyaretine gidýärleriň şahsiýeti türlü derejedäki döwlet edaralary tarapyndan gizlin ýöne juda iskin barlygyny, oňa da dol mümkinçilik bar. Sebäbi Türkmenistanyňky dini işler baradaky görüýçe geňeş işler, şo geňeşde de soňky 10-njy ýyllykda kim gezekde has ziyaretine döwletiň hasabyna gitse de, öz hasabyna gitse de nowata durmaly talap edýärler. Şol ýöredilýän berkden berk barlyk esasyna has ziyaretine özünün tüýsürlükdüň hasabyna gitjek bolýan adamlaryň arasynda goý berilmeýärler juda känne. Şundan 3-4 ýyl olanlagy eýýäm samolyota minenden soňra samolyotdan düşürilen haza barýarlaryň da käbir we olar şu esasan sewda satyk bilen meşgullanýanlar ýöne özleriniň serişdesi we maliýe serişdesi. Aman ondan şu prezidentiň buýrugy esasynda ziyaratçylary Mekke Medine alyp gidýän hem ýerine getirýän uçurda hem ziyaratçylar iki bölege bölünýär. Ýagny öz hasabyna gidýänler hem döwletiň hasabyna gidýänler. Şeýlemi? Yok, o sorular ayrı. Yoksun, sebebi devletin hasabyna gidýärler adatda öňki ýyllarda 180-188 adam şu Türkmenistanyňky ullanýan Türkmen awy ýollarynyňky boýnuklaryň ullaryna ýolostanyna gabat gelýärler. Haç saparyny özüniň ferişdesiniň hasabyna gidýärler. Bular ýörüýte öňünden buýurma zakaz bilen özlerini ekitjek, getirjek, sonra samolyota pul töleýärler. Indi şu
hazı devlet feriştesinin tarafına iyi verilýärler. Şu başta garaşdyrdyň ilkinji ýyllarynda muny meselem etraplara ananýadylar. Sizin etrafınızdan haç saparyna plan adam gitmegine ruhsat berilýär. Şonu saýlan sesin diýilýärdi. Elbetde ol bärden men günahyny götürüp bizdekler belki bärden şol kimleriň iyi verilmeligi hakyndaky ýörüýte anyk tanaw isbiham maryan bolmagy mümkin. Ýöne onuň ýygnak sorýa, onuň ýygnaga da gatnaşýarlar şol döwlet edaralarynyň ýol başçylary, ol halk köpçüligi gatnaşany. Meselem şu saglyk saklaýyş medeniýet bölüminiň müdiri, magar bilim bölüminiň müdiri dagana. Üç adam saýlanýar, onuň aýdýalar meselemine bilim bölümi, planyň hazırlaýjak pul feriştesini ýygnamak sana tapşyrylýar. Medeniýet bölüminiň müdiri biz sana tapşyrylýar. İçeri işler bölümünün naçarlygy beýle hazırlaýjak mali feriştesini toplamak sana tapşyrylýar diýeni buların haýdap 2-3 günüň içinde awyrhy uly mukdardaky naqd puly ýygnaýarlar. Şol naqd puly monson getirip häkimlige tapşyrýarlar. Häkimlige monson şol ýokardan berilen görkezme ruhsata laýyklyk bolsa yerli banklaryň şahançalaryna filiallaryna tapşyryp şo ýerden şol konvertasiýa diýerler. Hazırlaýjak jüz howalgy samolyotyň biletini edilýän sözler yaşanan hemme döwletiň azabyna donu adamlaryň ýyny ýeze berdi bir sebäbi. Ýagny amanrat şu haja gitjek adamlaryň harajatlary beýleki ýöneköý adamlaryň haja gitmeýän adamlaryň üstüne düşýär şeýlemi? Hawa bütünle 100% solan boynuny ondan Hudaýyň adyndan, diniň adyndan hereket edýärler. Ondan iki ýekine bolsa da sen näme Kur'an-ı Kerimde aýdylýarlar, sen garşymy sen o dünýäň pikirine de okmudy bol, bir günäni edýärler. Özüm suratdan hemmesi diniň garşysyna diýenýär, men dinler däl. Öyle dini düşünjesine hormat goýan 3 tane dinlarym bar, dini düşünjeli adamlar bar, şolaryň aýdýan urruny din adamlaryň boynunun hiç de mezurluk edip dakanok, hem de şol ähli adam özünün mümkünçiligini näkbädi amal etmeli. Diniň baş ýörelgesi şu diýerlerini hazır etmegem öz hasagy bolmaly, ony biriniň hasagyna gitmek juda bolanok diýip aýdýarlar ýa bolmasa. Inne amanrat şu ziyaratçylaryň her biri halka näçe terişde düşýär sen bilen. Bu meselede bir hasap bar. Hemem şu soňky 20 ýyldan gowrak wagt içinde şeýle ziyaratçylara näçe terişde karşılanıptır, halktan näçe terişde alınıptır. Muň hasabyny ýöredýänler barmy? Mun edil Ankara yöredilýändir, ýönül ýylyna aýdylanok, ýöne edil hasabyny ýöretmäge dolu mümkinçilik bar. Şo ferişdelerin ýylyna görä üýtgeýär, meselem garaşdyrdyň ilkinji ýyllarynda bir haja gitmek orta arap bilen 2.5-3.000 dollara durýar diýerdiler. Öz hasabyna. Ýene edil şu 2018-nji ýylda haja gelenler öz hasabyna bular aýdýar 5.500 dollara durýar diýer. Birin gidip gelmä diýerdi, öz hasabyna gidip gelýärler. Diýmek bolarsa şol şertde haj ziyaratına barýarlar, şol şertde ýaşaýarlar diýmek döwlet tarapyndan iyi berilýän döwletiň anamdarlarynyň her üçin diýmek şu 2018-nji ýylda orta arap bilen bir adam başyna 5.500 dollar edilipdir diýip aýtdan mümkinçilik bar. Soň kapdanynda şu o komerskan diýerlerine şolun hasabynyň öline olsa gidip gelenler ýaşranok. Inne amanrat şu Azatlyk radiosu bilen anonim şertde gurulýan telekaçyleriň biri şunuň ýaly ziyaratçylary döwlet ziyaratçylaryna 20 ýyldan gowrak karşylanan pul ferişdeler biznesmenlere berilen bolsa, karz berilen bolsa, işe ýatyrlan bolsa, müňlerçe iş ýeri, iş orny dörärdi. Adamlaryň özleri haç pardyny amal etmäge mümkinçilik tapar ýaly bolardy. Ýurtda işsizlik nägilelik agalardy diýär. Häzirki ýagdaýda bolsa döwlet tarapyndan öňe sürilýän gollanýan haz medeniýeti işsizligiň artmagyna, nägileligiň köpelmegine alyp gelýär diýen pikir öňe sürýär. Şu pikire nähil garaýaňyz, bu pikiriň jany barmy? Şu pikiri aýdan adam Türkmenistanyna bolup ketýän ýagdaýlara juda bered adam bolmaly. Eger şol aýdalyny şu garaşdyrdyň 27 ýyllyk wellenler şol 26-njy ýerine Türkmenistan resmi ýagdaýda özüniň adamlaryna döwletiň halagyna has taparyna iyi berýär. Gitden ýaly ýazdylar amma muň içinde. Şu 26 ýylyň dowamyny orta hasap bilen bolmanyny 55-60 milyon Amerikan dollary çıkdı dedilendir. Yani 150-180 adam için her ýyly berilýän.
devlet tarafından iýerlerler. Şunam Türkmenistanda da bir orta tap biznes ýoly goýmak üçin $50.000 yeterlik soňa bar 100.000 diýip 100.000 bolanly ýurtdan şonu puly jeňillikli karzynan kredit alyp işi düzedip biljek, işi önümçilik ýoly goýup biljek, işin gözüni bilýän oglanlarym juda kän. Bolmanna 600-700 tane kärhane dörerdi. Şol 600-700 tane kärhane da orta Arapdan onu hasaplar her bir 20 adam haklygyny goýulur, uly iş alyp barýan kärhane bolmasyn. Şu 20 adamyň da her biri 5-6 adamdy maşgalaty ekleýärdi. Onu Türkmenistanda bir gahatçylyk, bir kıtçylyk, bir işsizlik, bir iş gözleginde her sepil bolup o vilayetden, beýlek vilayetten paýtagta elmek. Paýtagta elengden sonra da hamana diýersiň bir döwlet döwlüň tutulan edip, ýeňsesinden süzürlenip öz vilayetine ýygyna urulmak. Bu hatda bolmazdy. Hormatly dinleyijiler, Aşgabatly ýazy Alman Murat Bugaýew bilen Türkmenistanyna döredilen ýa-da soňky ýyllarda emele gelen haç medeniýeti we işsizlik baradaky söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Eýsem bu mesele boýunça sizde nähili pikir garaýşlar bar? Bize ýazyň, telefon edin. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Azatlyk Radiosunyň rus dilindäki web sahypasy işläp başlady. Biziň maglumatlarymyzy indi rus dilinde rus.azatxabar.com salgy bilen internetde tapyp bilersiňiz. Дорогие радиослушатели, информация «Радио Азатлык» теперь доступна и на русском языке. Наш сайт на русском rus.azatxabar.com. Hormatly dinleyijiler, hepdeniň zemini owan nepdermedi bilen dowam etdirýär. Habarlardan ma'lum bolýar, soňky aýlarda Demirgazyk Owganistanyňky Türkmenistanyň serhedine golan ýerlerde howpsuzlyk ýagdaýlarynyň agyrlaşýanlygy, jeňçileriň hüjümleriniň barha ýygyjamlaşýanlygy habar berilýär. Iň soňky gelip goşan maglumata görä Owganistanyň Sarpul welaýatynyň hem jeňçileriň öňüne synmagyndan alad edilýär. Bu arada Kawulla Kawarçymyz Şaymerdan Ulmuradynyň taýýarlan maglumatyny bilelikde dinläliň. Serpul welaýatynyň synmagy ahmal diýip ýerli geňeşiň deputatlary gorkýarlar. Çünki Serpul şäheriniň golanynda jeňçiler ýerleşipdir. Welaýatyň paýtagty Serpul şäherine hüjum etmek üçin jeňçileriň taýýarlyk görýändigini bildirip, welaýatyň häkimi Muhammed Zahir Wagtat şeýle diýdi. همین لحظه حمله کرده و جنگ جریان داره. دشمن تجمع خود را داره. Serpul şäheriniň golanynda häzirem uruş bar. Söwüş hareketlerini Pakistanly general ýolbaşçylyk edýär. Lagman we Galaýsokda atly sebitler jeňçileriň iýeçiligine geçdi. Sençarek atly etrabyň Tebir atly sebitini hem jeňçiler basyp aldy. Tezlikde kömekçi güç ýollamagyny biz merkezi hökümetden soraýarys diýip hakim Muhammed Zahir Wagtat aýtdy. Wali Sençarek Tebir muhalifin hamle karda bud. Serpul welaýatynyň 7 etrabı bar. Koýstanat atly etraby indi 3 ýyl gurrakdan bäri jeňçileriň kontrolunda galýar. Koýstanat etrabynda jeňçileriň harby türgülleşik merkezleriniň bardygyny resmiler habar berýär. Serpul welaýatynyň welaýat keňeşiniň başlygy Muhammed Nur Rahmanyň Azatlyk Radiosyna aýtmagyna görä, welaýatyň hemme etraplarynda jeňçiler hereket edýär. Jeňçiler Serpul welaýatynyň merkezine de hüjum etmek boýunça taýinlik görýär. Yerli güýçlere jeňçileriň öňüni almak başartmaýar. Şu sebäpden welaýatda howpsuzlyk şertleri gün saýyn yaramazlaşýar. Serpul şäheriniň ýaşaýjylaryny hem jeňçiler pazalýar. Serpul şäherini hem jeňçileriň basyp almagy mümkin diýip deputat Muhammed Nur Rahmany hawatirlenme bildirdi. دشمن در نقاط مختلف از سرپل آمادگی خود دارد عملیات مستمر. Demirgazyk Awganistanda, hususan hem Serpul welaýatynda barýan ýagdaýdan Awganistanyň Milli Mejlisi hem hawatirlenme bildirýär. Awganistanyň Milli Mejlisiniň Serpul welaýatynyň agzasy deputat Seýid Husayn Şeripiniň aýdyşyça, jeňçiler Serpul welaýatynyň üstüne de ganydaky ýaly ýagdaýy getirmek üçin jan edýär. Serpul şäheriniň daş tuğragynda jeňçiler toplandy. Etraplaryň köpüsinde jeňçiler bar. Merkezi hökümet jeňçileriň öňüni almak üçin çäre görmeýär diýip deputat Seýid Husayn Şeripi nägelelik bildirdi. Serpul welaýaty Gazniwari Serpul suqut betýän hökümeti merkezi tarjak tawajjuhyna. Serpul welaýatynda howpsuzlyk şertleriniň yaramazlygyny Awganistanyň Gorunmak ministrligi hem tasdiklady. Gorunmak ministrliginiň medbuat wekili Gapur Ahmet Jawid Serpulda ýagdaýyň agyrlaşandygyndan ministrligiň ýolbaşçylarynyň habarlygyny bildirdi.
Gaznada yüz beren pazygaly wakanyň Serpulda bolmazlygy üçin alada edilýändigini Gafur Ahmet Jawid belledi. سرپل په اړه باندې چې کومې اندېښنې دي رهبري د هغې په اړه باندې یو څو سرپل د غزنی په Demirgazak Awganistanyň Serpul welaýaty bir daglyk regiondur. Serpul welaýaty jeňçilerin aktiv hereket etmekleri üçin amatlydyr. Şo sebäpden jeňçiler Serpul welaýatyna aýratyn üns berýär diýip bilermenler aýdýarlar. Yeri gelende ýatladyp geçsek, Serpul şäheriniň ýaşaýjylary Türkmenistandan iberilýän elektrik tokdan peýdalanýar. Jeňçiler elektrik geçirjetine de ýygyderli ziýan ýetirýär. Hormatly dinleýijiler, Saýmerdan Ulmur radyonyň maglumatyny dinlediňiz. Şunun bilen hepdäniň zeminiň soňuna geldik. Programmamyzy dinleýäniňiz üçin köp sag bolun. Azatlygyň tolkunlaryndan aýrylmaň.